Balkan vilayetinde 2 hepdeden gowrak wagt bäri tölew terminallary işlemeýär, şeýle-de bankomatlarda nagyd pul goýulmaýar. Adatyk radiosynyň habarçysy Balkanawat we Türkmenmar şäherlerine, şeýle-de Sewitiň ähli etraplaryna 18-nji ýyldan bäri bankomatlara nagyd pullaryň goýulmagyny habar berýär. Bank we maliýe pudowynyň bir işgär Adatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşykdy. Sewitdäki nagyd ýetmezçiligini tasdiklady. Vilayetde soňky 15 gün bäri nagyd ýetmezçiligi emele geldi. Soňky 2 ýylyň dowamyna bu derejede gıtçylyk bolmany diýip maliýe işgär aýtdy. Adatyk radio howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli bank we maliýe pudowynyň işgäriniň ad familiýasyny aglamakdan saklanýar. Onuň sözlerine görä maýyň ortalaryndan bäri Sewitde hereket edýän hususy we döwlet edara kärhanalaryna girdijileriň pes bolanyny habar berilýär we bu ýagdaý welaýatyň şäherine emele gelen nagyd ýetmezçiligine esasy sebäp hökmüne görkezilýär. Ýanygyç, söwda, siýahatçylyk, guruluşyk we saglygy goraýyş pudoklaryna, şol sany mihmanhanalarda, ýanygyç goýujy beketlerde, hassahanalarda soňky 1,5 aýdan gowrak wagtyň dowamyna girdejiler ören pes boldy. Bu görkezjiler öňkaýlar bilen deňeşdirilenini girdejileriň onun ýerine barabar boldy. Diýip maliýe pudowynyň işgär Adatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Sewitde knawt ýetmezçiligi ilatyň zähmet haklarynyň, pensiýalaryň we döwlet kömek pullarynyň tölenilýän pursatlaryny, şeýle-de dowam edýän galla mögütüminiň fonuny gallaçylar bilen hasaplaşyk işleriniň geçirilýän döwürlerine gabat gelýär. Welayet resmiýetleriniň Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň Aşgabatdan eden nagd pul haýyşlary hem kanagatlandyrylmady. Diýip maliýe işgäri gurrun berýär. Adatyk radiosy maglumatlary boýunça Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň hem-de Balkan vilayet häkimliginden tesbir alyp bilmeýär. Redaksiýanyň bu ugurda 5-nji iýulda iş gününiň tamamlanýan wagtyna çenleden tesbir almak synançyklary netije bermedi. Türkmenistanyň pensiýalar, döwlet kömek pullary we edara kärhanalarda işgärleriň zähmet hakkary Türkmenistanyň döwlet büdjetiniň serişdeleriniň hasabyna maliýeleşdirilýär. Döwlet büdjeti merkezleşdirilen we yerli büdjetleriň serişdelerini öz içine alýar. Türkmenistanyň büdjet kodeksine laýyklykda yerli büdjetler, şol sany welayet büdjetleri salgytlaryň we beýleki gelip gowuşan serişdeleriň hasabyna emele getirilýär. Adatyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan maliýe pudowynyň işgärine görä Merkezi Bankyň ýolbaşçylary gaznanyň girdeji meýilnamasyny ýerine ýetirmek maksady bilen Sewitde hasaplaşyk tölew terminallarynyň öçürilmegini kararlaşdyrypdyr. Türkmen standartlary baş döwlet gurulugy tarapyndan barlyk geçirilýär bahanasy bilen ähli terminallary ýygyna barlylar. Diýip maliýe pudowynyň işgäri gurrun berdi. Şeýle-de habarçymyzyň maliýe pudowyna ýatywaly çeşmesiniň sözlerine görä Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň ýolbaşçysy Sewitde ýygym kassalary bolan ähli edaralardan şol sany döwlet salgyt gurulugynyň yerli şahamçylaryndan, ýanyz pudowyny degişli yerli edara kärhanalardan Sewitiň maliýe üpjünçiligini öz başlyk çözmegi talap edýär. Çeşmeniň sözlerine görä ol şeýle teklipleri telefon süren Balkan vilayatynyň häkiminiň dikkatyna ýetiripdir. Ýygym kassasy bolan ähli pudoklarda 1 manat girdeji bolsa öz meseleňizi özüňiz çözüň. Diýip Adatyk radiosynyň çeşmeti Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň ýolbaşçysynyň aýdan sözlerini sitirleýär. Bu aralykda nagd ýetmezçiliginiň arasyna Adatyk radiosynyň habarçysy Türkmenmar şäherine pensionerleriň 4 gün bäri bankomatlary gatnap pensiýa haklaryny nagdlaşdyrmaga synanýanlyklaryny habar berýär. Gojalaryň durmuş gowruglygy onsuz hem pes 800-1200 manat pensiýa haky dermanhanalardaky dermanlaryň, bazarlardaky eginisklerin, hastahanalardaky tölewleriň bahalary bilen deňişdirilende gaty pes, ören ujypsyz pensionerler hem ýaş wagtynda döwlet bähwidiniň urunda zähmet çeken adamlar. Olar häzir pensiýalaryny nagdlaşdyrmak üçin bankomatlaryň öňünde ýatyp durýarlar. Diýip bir ýerli ýaşaýjy aýtdy. Lebap vilayetiniň Türkmenawat şäheriniň bir näçe etrapçasynyň ýaşaýjylary zir-dibil çelekleriniň dolup daşyp, daş döwüregi ýiti ýakymsyz iýsiň ýaýraýandygyndan şikaýet edýärler. Olar muňa çelekleriň wagtynda ara salanmazlygy bilen bir hatarda olaryň eýýäm düýpli täzelenmäge mätäşliginiň sebäp bolýandygyny aýdýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 5-nji iýulda Sewitden maglumat berdi. Tum saýlaryna bu ýagdaý betbagçylygy urlýar. Howadan dem alar ýaly däl, zibil çeleklerinden gelýän ýeti ýakymsyz iýs tutuş etrapça diýen ýaly ýaýraýar. Çelekleriň ýanyndan geçer ýaly däl.
diýip şäheriň 3-nji kwartalynyň ýaşaýjysy anonim şertde gurrun berdi. Bellesek howa maglumatlaryny çap edýän AccuWeather neşrine görä 5-nji iýulda Türkmenawatda howanyň temperaturasy gündizine kölegede 40 gradusa ýetýär. Habarçymyz zibil çelekler bilen bagly bökdönçlüklere şäheriň 374-nji we 3-nji kwartallarynda hususan da 26-njy, 27-nji, 28-nji, 32-nji, 33-nji we 39-njy köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň yerleşýän sebitinde duş gelse bolýandygyny aýdýar. Zibil çelekleriniň golaýyndaky jaýlaryň ýaşaýjylary hasta ejir çekýärler. Sebäbi bu jaýlaryň ýaşaýjylary penjirelerini açsalar, onuň ýysi öýüň içine ýaýraýar diýip 3-nji kwartalyň başga bir ýaşaýjysy anonim şertde gurrun berdi. Ýaşaýjylaryň tasdiklamagyna görä bu ýagdaýlara çelekleriň wagtynda arasalanmazlygy bilen bir hatarda olaryň eýem düýpli täzelenmäge mätäşligi sebäp bolýar. Zibil çelekleri tiz-tizden arasalanmaýanlygy zerarly hapalar olaryň töweregine ýaýrap dur. Üstesine de köpden bäri postlan we deşilen çeleklerim täzelenmeýänligi sebäpli olardan zibil suwlar akýar. Zibil çelekleriniň töweregine dürli etpişik, guş ýaly haýwanlar, möýrmejekler ýüşýärler. Bu yerden dürli ýokunç keseller ýaýrap biler. Diýip ýaşaýjy bellidi. Onuň tasdiklamagyna görä ýaşaýjylar meseleni çözüp bermegi sorap, döwlet arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugynyň we jemaat hojalygy müdirliginiň yerli edaralaryna ençeme gezek ýüzlendiler. Köp sanly arş şikayetlary we kömek haýyşlaryna garamazdan 10 ýyllyklaryň dowamynda saklanyp galýan we tomus aýlarynda ýetileşýän bu mesele çözülmän gelýär diýip yerli ýaşaýjy bellidi. Adatlyk bu ýagdaýlar barada değişli yerli häkimetlerden şolsanda şäher häkimliginden tesbir alyp bilmedi. 5-nji ýylda Eýranyň prezident saýlawlarynyň ikinji tapgyryndaky ses berişlikler başlandy. 28-nji ýylyna geçirilen ses berişlikde saýlawa gatnaşygyň rekord derejede pes bolmagy bilen hiç bir dalaşgar açyk ýeňizi diýilip ikrar edilmek üçin ýeterlik boljak gollugy alyp bilmedi. May aýynda bolan dikçor helakçylygyny ýok bolan Ebrahim Raisiň ornuna prezident saýlamak üçin geçirilýän saýlaw reformaçy, veteran kanun çykarjy Masud Pezeşkiýan bilen öňkü ýadyra gepleşikçisi Berkliniýeli Said Jaliliň ikiden birini seçmek meselesini ortağa çykardy. Bu saýlaw Eýranlylaryň erkinliginiň bolmalygyny, durmuş derejesiniň peselmegine we ykdysadyýetyň pese gaçmagyna garşy göreşýän wagtynda gawat geldi. Jalili ýokary lider Ayatollah Ali Khamenei'niň ýokary Milli Howpsuzlyk Keňeşine şahsy wekiliň wezipesini ýerine ýetirýär. Ol 2007-nji we 2013-nji ýyllar aralygynda Milli Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary bolup işlän döwrüne Tehranyň ýadyra programmasy boýunça günwatar bilen geçirilen şoğsuz gepleşiklere gatnaşan Eýran wekiliýetine ýolbaşçylyk etdi. Jalili konservativ lageriň Berkliniýeli bölegine wekilçilik edýär we hiç wagt saýlanan emellar wezipesinde işlemedi. Pezeşkiýan 2008-nji ýyldan bäri parlament agzasy bolup 2016-njy we 2020-nji ýyllar aralygynda aramlar we reformaçylar kanun çykarjy guramada köplük bolan wagtynda spikeriň ornunasary bolup işledi. Ol Eýranyň aýallaryň boýuna dakan islam başörtüsü usullaryny sorak astyna aldy we günwatar bilen gepleşikleriň işleşmegiň tarapdardygyny aýtdy. Emma muňa garamazdan ol İslam Respublikasynyň ýörelgelerini gollaýar we saýlanan halatyna Khamenei'niň siýasatlaryna eýerjekdigini aýdýar. Saýlawyň netijesi ýurtda çynlakay syýasy ütgeşikligiň döremegine sebäp boljagy meňzemeýär. Ýöne ol 1989-njy ýyldan bäri Eýranyň iň ýokary lideri bolup işleýän 85 ýaşly Khamenei'niň ornuna nähili adamyň geljegine täsir ýetirip biler. Khamenei'niň halky syýasy gurmany gollaýan güýçli, kuwatly Eýran keşfini döretmek üçin eden çağırışlaryna, saýlawa gatnaşygyň ýokary bolmagy baradaky ýüz tutmalaryna garamazdan prezident saýlawynyň birinji tapgyryna gatnaşyp 39,9 göterim görkezip rekord derejede pes boldy.
İslam Respublikasy öz kanunlulygyny saýlawçylaryň ses berişlikleri ýokary derejede gatnaşmagy bilen delillendirip gelýär. Ýöne soňky saýlawlara gatnaşygyň pes bolmagy we hökümete garşy guralan we güýç bilen basylyp ýatyrylan ganly protestler häzirki ýolbaşçylaryň kanunlulygyny kyn ýagdaýa salýar. Pezeşikden birinci tapgırda 10,5 milyon ses alıp 9,5 milyon ses alan Jaliliden öňe saýlandy. Şeýle dol 3,4 milyon sesin parlament başlygy Muhammed Bakir Kalibafy gitmegi bilen konservativ sesleriň bölünmeginden peýda gördi. Ýöne Kalibaf şondan bäri Jalilini gorlaýar. Emma muňa garamazdan Kalibafyň gollawçylarynyň ähli sesiniň Jalila geçjekdigine kepirlik ýok. Sebäbi olar ýokary derejede bölünen konservativ lagerde turly toporlara wekilçilik edýärler. Birinji tapgyrda ses berişligi boykot eden adamlary ikinji tapgyrda ses bermäge hyzuglandyrmak bilen Pezeşikdäniň kampaniýasy saýlawa gatnaşygyň derejesini ýokarlandyrmaga synanýar. Onuň tarapdarlary öz görüşleri esasynda Jalili ýaly bir liniýaly şahs häkimiýet başyna gelse, onuň administrasiýasynyň repressiw siýasat alyp baryp Eýrany hassa izolirlemek ähtimallygynyň bardygyny öňe sürýärler. Jaliliniň tarapdarlary Pezeşkiýany günwatary ýumşak darýan we Eýranyň ösüşini günwatar ýurtlary bilen gowgatnaşyklary bagly garaşly edip goýjak adam hökmüni häsiýetlendirdiler. Dissidentler Eýranyna geçirilýän saýlawlaryň ne erkin, ne de adalatlydygyny, mundan öň geçirilen saýlawlaryň hiç bir ýetgeşiklik getirmänligini, sebäbi ahir netijede bar güýç kuwatyň Hameneýiniň ygtyýarynadygyny aýdyp, ses berişligiň boykot edilmegini dowam etdirmäge çagyrdylar. Eýranyň ähli döwlet meselesi boýunça ahyrky söz iň ýokarky lideri bagly bolup, prezidentiň köp möhüm meselede görünüp duran täsiri bolmaýar. 1988-nji ýylda Tehranyň prokurorunyň ornwasary bolan we aýdylmagyna görä siýasy tutsaglaryň köpçülikligiň jezalandyrylmagyna oýnan rol sebäpli köp Eýranly tarapyndan Tehranyň gassaby diýilip atlandyrylan raýsy 19-njy maýda bolan Dikuçor helakçylygy wagtynda Daşary işler ministri Huseýn Amir Abdullahyan we başga da bir näçe resmi bilen bilelikde aradan çykdy.